الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون تنزيل من رب العالمين صدق الله مولانا العظيم Din şeriat raýatyny golga algan Mustafa Din şeriat raýatyny golga algan Mustafa Küfr zulmat tuglaryny ýerge çalgan Mustafa. 63 ýyl ömür ötgerip, rahaty görmeýdemi. 63 ýyl ömür ötgerip, rahaty görmeýdemi. Asy ümmet ýazykyn Hakdan dilegen Mustafa. Kowmuny taşlap giturmaý köke uçdy ol Isa. Kowmuny taşlap giturmaý köke uçdy ol Isa. Ummatyga boluşuban ýerde galgan Mustafa. Ummatyga boluşuban ýerde galgan Mustafa. Bu awazy belent durur şerif okuň hemmeleriňiz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema sallaýta ala Ibrahim we ala ali Ibrahim Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakta ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Aziz muhlis mütedeyyin, eşitgüçi musulman doganlar, Taryhy Islam we Sireti Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň on üçlenji bagşy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Allah Taala men bende-i ajyzga şeýle tarykada aýtmaklyga we düşündirmeklige we hemmelerimize öz mahbub pygamberimiziň taryh we syratlerinden pendu-nesihat, ibret-u sabak almaklyga towfyk we hidaýat nesip etsin. Amin diýiň hemmelerimiz. Öňki mejlisde huzurlaryňyzda beýan boldy. Bu bizleriň söwer enemiz Pygamber sallallahu aleýhi we sellem mahbub pygamberimiziň söwer aýallary Hazreti Hadijatul Kubra radiyallahu taala anha wagty ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi özleri halap Olaryň takwalygyny, olaryň diýanatu, ahlaku, sadakatyny. Olaryň edeb-u ehtiramlaryny, olaryň hilm-u howselelerini, tamamy sypaty alyýa we keramat-u şerapatlaryny bilmuşahide görüp we öz gulamynyň wasytasy bilen eşidip, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi özleri yhlas bilen halap, sawçy iberip, moý-sefit goýup, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bilen nika etdiler we nika toýda bir ketde hadany soýup, toýuny hem özleri edip berdiler. Subhanallah diýiň we awazy bilen. Hazreti Hadijatul Kubra radiyallahu ta'ala anhu söwer enemiziň Ol yhlaslaryndan malum bolýar ki, olaryň ýüreklerinde yşky Allah bardy. Olar gerçi köp bir maldar, döwletment aýaldy, amma olar maly dünýäni hiç bilýärdiler. Olar maly dünýäge, tylla-u teňňesine, gulamlaryna, bul dünýewi yzzet-u şerapatyna uçmadylar. Mekgäniň ketde-ketde serdarlaryna, baýlaryna, kumandanlaryna, sahibi-mansaplaryna lekaha-lekaha teňňe-u tylla bereli, bizler bilen nika et diýse, hiç haýsy bilen nika etmediler we kabul etmediler. Amma biziň paýgumberimiziňki mal-u döwlet ýokdy, ýer-u jaýdat ýokdy, kasr-u bildingi ýokdy, ykdysady zaýyfdy, garypdy, atasy ýokdy, ýetimdi. Amma, aziz kowumlar, biziň paýgumberimiziň Allahsy bardy. Biziň paýgumberimiziň Takwalygy bardy. Biziň Pygamberimiziň diýanatu, sadakatu, imandarlygy bardy. Biziň Pygamberimiziň adebu, ahlaky bardy. Biziň Pygamberimizde tamamy syfaty kemaliýa, ýagşy sypatlar bardy we ýaramaz sypatlardan biziň Pygamberimiz uzakdy. Şul ýagşy sypatlaryň özi Hezreti Bibi Hadyjaga biziň Pygamberimizi ýagşy görkezip we munuň bilen nika etmekligine sebäp boldy Subhanallah diýiň we awazy bilen. We bul bizlere bir ketdeken sabak. Moýsefidi jowanlarymyza. Hop mutewejji boluň! Pygamberlerimiziň 25 ýaşyndaky jowanlygy bizlere sabak berýär. Eger bizleriň zindegimizde, eger bizleriň jowanlygymyzda, eger bizleriň şanymyzda takwalyk bolsa, bizler jowan bolup durup, bäş wagt namazymyza pabent bolsak, Bizleriň zybanymyzda sadakat bolsa ýalan geplemesek, bizleriň zybanymyz islah bolsa, merdime hyýanatu, gaýbatu, töhmetu, buhtan etmesek, bizleriň gözümizde sadakat bolsa, hifazat bolsa ki bizler gözümiz bilen hemsaýanyň ýa Honyň, ýa köçedaşlaryň ne-u-naresine öz nazarymyzy salmasak, bizler gulagymyzy hifazat etsek, saz-u-surutlardan, fahşa-u-munkeratlardan, bizler elimizi merdimiň malyna destparazlyk etmeklikden hifazat etsek, bizler aýagymyzy galat ýere barmaklykdan hifazat etsek, bizler kuwwat-u-takat-u jowanlygymyzy galat ýere masraf etmeklikden hifazat etsek, Biliň ki, Pygamberimiz şekilli bizlerge şul dünýäde halaty jowanlygymyzda Allah Taala izzet bermeli, Allah Taala şerafet bermeli, Allah Taala bize abraý bermeli, Allah Taala kamýaplyk bermeli, Allah Taala haýr-u bereket bermeli, Allah Taala mal-u döwlet bermeli. Hudaý nahasta biz öz jowanlygymyzy mahbub Pygamberimiziň tarykasyna muwafyk etmän, Jowanlygymyzy galat istimal etsek, jowanlygymyzyň şamalyna uçup, kellämize we kalbymyza tufan jemal jowanlygyň alyp gelip, bizler Hudaýa hasta. Bul kuwwat-u takatymyzy galat istifade etsek, bizler bu jewan gözlerimizi galat istifade etsek, jewan zybanlarymyzy galat istifade etsek, jewan gulaklarymyzy galat istifade etsek, ol jewan Muhammedur Resulullanyň sünnetine mutabyk däl, Muhammedur Resulullanyň ümmaty däl, Muhammedur Resulullanyň tarykasyna mutabyk däl. Şol jähetden ol jewan näkam bolmaly. Ol jöwen tabahy berbat bolmaly. Ol jöwen Iran barsa hem nakam. Ol jöwen Türkiýe barsa hem nakam. Ol jöwen Amerika barsa hem nakam. Ol jöwen haryçlara barsa hem nakam. Ol jöwen mekha mekha daglar pul tapsa hem nakam. Ol jöwen her kaddu kaddu kaýasyň motuny gurşap geçse hem nakam. Nakam bolmaly. Halas bolmaly. Jöwenler-de, moý-sepitler-de, Baýlar bar, garyplar bar, biziň pygamberimiz Muhammedur Rasulullanyň sünnetinde kamýaplyk bar, oňa muhalyfatçylyk etmeklikde dünýäde hem nakamlyk bar we ahyretde hem nakamlyk bar. Allah nejat bersin, amin diýiň owazy bilen. Şol jähtden kadam ba kadam moýsefil jowan, baý we garyp pygamberimiziň zindeginamasyny okymaly, eşitmeli, kadam ba kadam şoňa ereşmeli. Ahlakymyzy Muhammedur Resulullah pygamberimiziň ahlakyna mutabyk etmeli. Jowanlygymyzy Mahbub pygamberimiziň jowanlygyna mutabyk etmeli. Mal-u sermaýa döwletimizi Mahbub pygamberiň sünnetine mutabyk etmeli. Bir müşkülat-u musybatlar ýoksa, Müşkülat-u musybatlar iki üstlerimize gelýär. Pul derbederlikler iki üstlerimize gelýär. Hemmesi öz ellerimizden. Pygamberimiziň ýoluny goýberdik. Pygamberimiziň tarykasyny goýberdik. Pygamberimiziň sünnetini goýberdik. Jewanymyzdan tutup ta boý sepilimize ça, aýalymyzdan tutup ta erkege ça, baýymyzdan tutup garybymyza hemmämiz haýyşat-y nefs, haý-u hawas, dünýä we ma fiha-na magrur bolup, Huda we pygamberiň kanun-u sünneti bizleriň ýadymyzdan çykdy, şol jähetden günbe-günden müşgülata muwajeh. Bu gün bizler ähmiýet we aramlygy mahluklardan aktarýarys. Bu gün bizler kömek we ykdysady mahluklardan aktarýarys. Bu gün bizler izzet we abyny mahluklardan aktarýarys. Amma huş ediň aziz jowanlarym, bizler bu gün haýyş we işlemeklikden aktarýarys ykdysady. Amma huş ediň, ykdysat, haýru bereket, izzet we abraý, hefazat, emniýet we aramlyk Muhammedur Resulullanyň sünneti tarykasynda dawat edelenleýin subhanallah. Hop, huş ediň. Bir leku 44 müň sahabeyi kiram Peygamberimizin yzyna kadam ve kadam ereşdiler. Jowanlary gel moýsefitleri, baýlary gel garyplary pygamberimiziň gadamyndan çykmadylar. Arap görüň dünýäde hem izzet tapdy, abraý tapdy, sermaýa döwlet tapdy. Hazreti Abu Hureyra bir gün bir wagty üstüne gelipdi ki açlykdan ýaňa bihuş bolup galyberdi. Amma pygamberimiziň mübarek sünnetlerine amal edip durarkan bir wagt geldi ki ketan ýalygy burnuny süýrýärdi. Subhanallah owazy. Tamamy howlulary daşary hemmesi maly dünýäden dolup galandy. Hazreti Ali radiyallahu ta'ala anhu açlygyndan ýaňa atasynyň öýünde hiç zat tapman Pygamberlerimiz Hazreti Hadije radiyallahu ta'ala anhanyň bular bilen nikahlandan soň öýüne alyp gaýdyp bakypdy. Amma Muhammedur Resulullah'yň sünnetini mahkem tutanlygy sebäpli şu rakam bir döwlet sermaýa bularda hasyl boldy bir wagt rakam bularyň üstüne geldi ki Kaýsar Kisranyň taşlary Beýtilmalda tomalanyp ýatyr. Bir gün Beýtilmal tomaşa etmäne görmäne baran tyllasynda bir täç ýalpyldap ýatyr aýagynyň aşagynda hyrman-hyrman tyllalar we teňňeler jem bolup ýatyr. Hezreti Aly razyýallahu taala anhu ýaňky tylla täji aýagy bilen depip goýberdiler. Aýtdylar ki, Ýa dünýä, gurri gaýry, eý dünýä, eger aldasaň menden başgany aldadynyň, men Muhammedur Resulullanyň şägirdi bolýan şol jähtden men saňa aldatmaýaryn diýdi. Subhanallah ibad. Bu gün aziz kowumlar bizleri dünýä aldady. Bizleri haý-u höwesler aldady. Bizleri jowanlygyň sermestligi, jowanlygyň diwanalygy aldady. Bizleri mal-u, döwlet-u, sermaýanyň muhabbeti aldady. Bizleri mansap-u kürsiniň yşky aldady. Şol jähetden bizleriň zindegimizde kadam-ba-kadam Muhammedur Resulullanyň sünneti ýoklugy sebäpli bul muşkülat-u musybatlar, bul derbederçilikler, bul hassaterçilikler, bul bibereketlikler, bul naamniýetlikler hemmesiniň sermenşesi şul ki, bizler Pygamberimiziň eteginden mähkem tutmadyk, Pygamberimiziň şeriatyny yzlamadyk, Pygamberimiziň sünnet-u tarykalaryndan ýöremedik, gyşardyk sag tarapa u çep tarapa, bir ahyry mana bu müşgiller bizleriň üstümize gelip dur. Hala hem serwagt, hala hem Pygamberlerimiziň taryhy siretleri kitaplaryň waraklarynda Munuň özi bizlerge sabak berýär ki, sizler eger dünýä we ahyretiň kamýaplygyny, muwaffakyýatyny, izzet we abraýyny, haýry-bereketini agtarsaňyz, okyň öz pygamberňiziň taryhy syratlaryny, eşidiň öz pygamberňiziň syraty taryhlaryny we aýaklaryňyzy barlap şonuň yzyndan goýuň siz ýene hem sizler kamýaplyga eýe bolarsyňyz. Izzete eýe bolarsyňyz, emniýete eýe bolarsyňyz, haýru-berekete eýe bolarsyňyz, abru-şerapata eýe bolarsyňyz. Bizlere Muhammedur Resulullanyň taryhy we olaryň syrat-u sawanyhlary sabak berýär ki, kamýap boljak bolsaňyz, muny kitaplarda çaň basdyryp goýmaňlar, bular elwarlarda galmasyn, sizleriň fikru-zikriňiz, Kalbyňyzyň, dumaglaryňyzyň mimurysy dünýäniň muhabbetinden doly, emma Pygamberiňiziň tarykasyny bileňiz ýok ki, nädip tijaret etdi? Nädip dükandarçylyk etdi? Nädip deýhançylyk etdi? Nädip muamele etdi? Nädip muaşere etdi? Ahlaky narakamty? Zindeligi narakamty? Adab-u-ehtiramy narakamty? Kowmy-garyndaşy milletden närakam güzeran etýärdi? Dine närakam hyzmat etdi? Hudaýa närakam ybadat etdi? Millete närakam hyzmat etdi? Emniýeti närakamda getirdi? Yslamyň baýragyny näritler bulend etdi? Hürmeti 44 müň sahabany nädip jennete eýe etdi? Olary bu dünýäde nädip sarparaz we yzzet-u şerapatlyga ýetirdi? Bu taryhyň kitaplarynda ýatyr aziz kowumlar. Şol jähetden muny eşitmeli, muňa wagt bermeli, okymaly, hususan namazy jumalarga hazyr bolmaly we umuman risalalaryň towakgysy bilen Alhamdulillah jowanlarymyz bar, muhlislerimiz bar. Bularny özi gije-gündiz Bizlerden görä zyýadarak neşretmeklige köşk etýärler Kuran we Hadysyň dawaty tabliglerini. Dünýäniň her künji-kenarasyndaky türkmen lisanyndaky byradarlara ýetişdirip ýatyrlar. Bular olaryň wakan bir ketdeken jihady, wakan bir ketdeken hyzmaty. Allah Tagala bu yhlasly hyzmatlaryny kabul etsin. Bu gün men eşden ýokdum, bilen ýokdum, gören ýokdum, bihabar galypdyryn diýerne hiç ýol ýok aziz kowumlar. Elhamdülillah, Elhamdülillah, ol kompýuterler we ol resanalar ki saz-u surur üçin gurşalandy. Bizleriň musulman jowanlarymyzyň zehnu kalplaryna şarku-garbyň kafirleri Öz heläk eder ýanak zäherlerini saçmaklyk üçin ötürmeklik üçin gurşalandy. Emma biziň muhlis jowanlarymyz şol adat-u abzarlardan istifade edip, Kuran we Hadysyň tablyg-u nesihatlaryny neşr edip, olaryň mukabylyna Bularyny bir ketdeken aslaha istimal edip Elhamdülillah tamamy jahana neşr edip, milletiň, musulmanlaryň, jowanlaryň islam bolmaklygyna we kamýap bolmaklygyna sebäbi zarýa gaýtardy. Bahaýr inşallah hemmeleriňiz amada boluňlar. Kadam ba kadam Kur'an we hadys, taryh we siret Resulullahny eşitmeklige, oňa amal etmeklige we ony neşr etmeklige öz talimlerimizde, köçelerimizde, Dükanlarymyzda, bazarlarymyzda, her ýerde-ki bolsak, bizleriň zybanymyzda Muhammedur Resulullanyň syraty taryhy bolsun. Pygamberlerimiziň ahlaky bir rakam eken, pygamberlerimiziň ybadaty bir rakam eken, pygamberlerimiziň takwalygy bir rakam eken, pygamberlerimiziň zindeligi bir rakam eken. Muny aýtmaly we eşitmeli we amal etmeli. Ta-ki özlerimiz hem kamýap bolarymyz ýanak we milletimiz hem kamýap bolar ýanak. Bahar inşallah görüşedersiňiz inşallah. Allah Taala muvaffak etsin. Biziň enemiz Hazreti Hadije radiyallahu taala anha tamamy maly döwletlerini, sermaýalaryny, gulamlaryny, Özüni pygamberimize teslim etdiler. Nika gyýlandan soň aýtdy ki, Eý Muhammet sallallahu aleýhi we sellem, indiden beýle meniň özüm hut sizden boldum diýdi. Men hoşlugym bilen Öz tenimi size bahş etdim. Indi meniň şul atamdan galan we tamam daraýyny özüm tapan döwlet-u sermaýalarymyň hemmesi sizden diýdi. Subhanallah diýip awaz edeli. Meniň gulamlarymyň hemmesi sizden diýdi. Meniň gul howlularym, jaýlarym, döwletlerim hemmesi sizden diýdi. Amusam ygtyýar sizde, men siziň bir kenizegiňiz, çoryňyz we siz meniň eýäm we hojaýynym, malu-döwletiň, sermaýalaryň hemmesem siziňki diýdi. Subhanallah diýip awaz edeli. Allah Taala Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Kur'an-ı Şerifde şul beren nimetini elan edip aýtýar ki, Alam yejidke yetimen faawa we wejedeke dallen fahada we wejedeke ailen faagna. Eý meniň mahbub pygamberim, sen bir wagt ýetim dälsiňmi ki, men saňa jaý berdim, men saňa şerafat we izzet berdim merdimiň içinde? Ýetim bolsaňam, eger Hudanyň ýolunda dogry bolsaň, hazaraha hazarha atanlardan görä seniň şerafatyň zyýat bolmaly, Subhanallah diýiň wawwa gidelen. Hä, men ýetim ekenim diýmeli däl. Hä, özüňi gurşamaly, diýanatyňy gurşamaly, zahyr-u batynyňy gurşamaly ki, sen hazarha atanlardan görä seniň fazylat-u şerafatyň zyýat bolmaly, ýetim bolsaňam. Alam ýejidike ýetimen faawa, Eý pygamberim, aýa seni men ýetim tapmapdymmy? Sen ýetim peýda bolupdyrmy jeňden? Amma faawa, Allah saňa jaý berdi, Allah saňa izzet berdi, Allah saňa şerafat berdi diýip subhanallah diýip dawat eder. وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَىٰ Eý meniň mahbub pygamberim, sen kiçijik pilläňde kança mertebe ýitdiň, men seni ýola dogurlap goýberdim. Öten juma, öňki juma huzurlaryňyzda beýan boldy ki, pygamberimiz diýaryň üstünde irkilen pilläsinde şeýtan jylawyny tartyp alyp gitdi jeňňele tarap halak etjekdi pygamberlerimizi. Amma Allah Taala Hazreti Jibril aleyhissalatu vesselamy iberip ýola dogrulap goýberdi Subhanallah diýip awazy bilen. We wejedeke dallen Kança-ha mertebe sen ýoly adaşdyrdyň, maýda oglan pylläňde, babaň Abdulmuttalip düýeler tapyp gelýän pylläň çöle gidip, hiç kim ýanyňda ýokdy ýoly adaşdyrdyň. Amma kim ýoly tapdyrdy aýyň awazy bilen? Allah jelle jelaluhu. Wa, Hezreti Hadyjanyň kerweni bilen Şam tarapa giden pilläsinde, üç günlük ýol aňyrdan häli ýollara beledem däldi. Gelýän pilläsinde düýäniň üstünde irkildi. Şeýtan jylawyny tartyp alyp gitdi jeňňele tarap. Amma, şeýtany depip goýberip Hezreti Jibril aleyhissalatu wessalam, şeýtan bolup habyş düşdi. Wa, düýäniň sakagyndan tutup, biziň paýgamberimizi ýola getirip dogurlan. Hazreti Aleyhissalatu vesselam dogurlady. Allah Taala şuny beýan etýär ki, Alam yejidike yetimen faawa we wejedeke zallen fahada. Sen kança mertebe adaşdyň, amma saňa ýoly biz görkezdik. Şeýtan seni halak etjekdi, amma şeýtanyň şerinden biz saňa nejat berdik. Şol jähtden her kim ýoldan aşa azaşan bolsa, Allah Tagala ýapyşsa Allah Tagala rahy kamýaplygy görkezmeli. Bu gün bizler şeriatyň ýolundan kadam ba kadam azaşyp barýarys. Ehtiýat etmeli. Şeýtan bizleri azaşdyryp barýar. Şeýtan biziň pygamberimizi Düýeleriniň sakagyndan tutup, jeňňele tarap, şir-u derendelere tarap dogurlapdy. Şonuň şekilli bu gün bizleriň moý-sefidimiziň, jewanymyzyň, baýymyzyň, garybymyzyň, aýalymyzyň, erkegimiziň noktasyndan tutup, harabere tarap dogurlap barýar. Hudanyň ýolundan bizleri çykarjak bolup göreş etýär. Amma eger Allahtagalaň dergahyna ýapyşmasak, bizler hem nakam bolmaly. Biziň Pygamberimiz Muhammedur Resulullaha adaşan ýolundan sizi ýola getiren kim aýdyň dawat ederen? Bizlere eger ýoldan adaşsak sizi ýola getirjek kim aýdyň dawat ederen? Şol jihetden Allah Taalanyň dergahyna mähkem ýapyşmaly aziz kowumlar. Ve vecedeke dallen feheda ve vecedeke ailen feagna. Allah Taala aýtýar ki, Eý meniň pygamberim, sen garypsyň. Sen garypsyň we seniň özüň kowumlaryň geçilerini, goýunlaryny bakýarsyň birnäçe danak teňňä. We seniň özüň merdime tijaratlyk etýärsiň, batyşýarsyň. Amma fa-agna, Allah seni Hazreti Hadyja ýanak döwletment aýal berip, seni baý etdi diýýär, subhanallah diýiň bawazy bele. Allah Taala baý etdi. Bu baýlygy Allah tebarek we taala paýgamberlerimizge nesip etdi. Hazreti Hadyjanyň özi, maly, döwleti, sermaýasy, gulamlary hemmesi paýgamber sallallahu aleýhi we sellemge tekýe etdi. Paýgamber sallallahu aleýhi we sellem Allah Taalanyň fazly bilen Hazreti Hadyjanyň muhabbeti bilen onuň nikasy bilen baý boldular, dünýewi maly, döwleti, sermaýalar bularda nesip boldy. Emma garaň, Hazreti Hadyja razyýallahu taala anha bul tamamy mallary Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge teslim edenden soň bir gün hem Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge bularyň özi minnet eden ýokdy. Minnet eden ýokdular. We bu bir ketdeken sabak bizleriň aýal tabakalarymyza öz ärlerine, famyllaryna eden hyzmatlaryny we işlerini harj-u masraflaryny minnet etmeli däl. Öz enemiz Hazreti Bibi Hadyja şekilli am-u tam ygtyýary öz ärlerine we reis-i famyla bermeli. Malyň üstünde, döwletiň üstünde, towugyň üstünde, ýumurtanyň üstünde jenjel etmeli däl. Garaň, bizleriň enemiz tamam maly-döwletini öz ärine teslim etýär. We özi bir keniz şekilli günleri geçýär. Bul bir köpdeken sabak bizleriň aýal tabakalarymyza. Amma bizleriň aýal tabakalarymyz şunça-ha öz enesiniň ýolundan azaşan ki bir ýumurtganyň üstünde, bir towugyň üstünde, bir mamuly zadyň üstünde güzeranda jenjel peýda etýärler. Galmagal etýärler. Jigerhunlyk we perişanlyk etýärler. Ärini naraz etýärler. Atalaryny naraz etýärler. Reis-i-taňyny naraz etýärler. Amma ol doganlarymyz wagty ki bul wagy-nesihatlary eşitseler sabak alsynlar ki enesi närakam sahyty. Hazreti Hadyjatul Kubra närakam sahawatlyk etdi ki tamamy tylla nusgalaryny Tamamy daraýy sermaýaň döwletlerini öz ärlerine bahşiş etdiler, nirä masraf etseň şoňa etginiň, men seniň keniziň diýdi Subhanallah diýdi awazy bilen. Wa minnet eden ýokdular. Rowaýatlarda gelýär mutawajjih boluň. Bir gün Hazreti Hadyja razyýallahu taala anha Pygamber sallallahu aleýhi we sellem işikden geldiler. Pygamberlerimizi hem bularyň malu döwletlerine eýe bolandan soň Owwal bilen eden işleri şul boldy ki, gulamlaryny azat etdi. Men gulam saklajak däl diýdi, Subhanallah diýip awaz edenem. Hä, gulamlary kenizler azat etdi. Amma gulamlar we kenizler Muhammedur Resulullah bilen şunça yhlas etmedi ki, azat edenden soň gitmediler. Aýtdylar ki, siziň güzeranyňyzdan ýagşy jaý taparysmy bizler? Bizler hiç ýere gitjek däl, azat etseňiz hem siziň güzeranyňyzda gezjek diýdi, Subhanallah diýip awaz eden. We pygamberlerimiziň ikilenji eden, güzerana eýe bolandan soň, maly-döwlete eýe bolandan soň eden hyzmatlary şuldy ki, fowran bir maly-döwletleri garyb-u-misginlere harç etmäne başlady. Nirde mantykada ýetim bar, nirde garyp bar, nirde biwe aýal bar, nirde misgin bar, nirde gözýaşlylar bar, nirde derbeder we hassalar sapy-tozup ýatan käläsi ýamaklylar bar, aktarýardy. Bularyň gamyny iýmäne başlady. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemimiziň ketdeken sypaty şul ki, mal-döwlete eýe bolan ugra garyp aktardylar. Ýetimi ýesir aktardylar. Biwe biçäre aktardylar. Şol jähetden bul bizlere ketdeken sabak berýär ki, Hudaý Taala bizlere mal beripdir, döwlet beripdir, sermaýa beripdir. Soňra munuň şükranasy üçin bizler gyşlakdaky gözýaşlylaryň gamynda bolmaly, ýetim-u ýesirleriň gamynda bolmaly, biru-biçaralaryň gamynda bolmaly. Eger rutba meýrur ala ýa-sa, ýykylgan hassalarynyň halyga bak. Eger seniň mansab-u derejäň asmana ýetasa, ýykylanlaryň halyna garagynyň diýer. Güne garap gören ýok bu şunça belentde bolsadam hemişe nazara çakdy diýer. Sofanlar rahmetullah aleýhi günden sabak al diýer. Günden sabak al. Eger rütbäň erur, alaý afak, Hoýaşça gusduryp ruhsary hak. Eger makam-u mertebäň asmanlarda bolsa, gün ýanak bolganyň ki aşak garap ýerdäkileri ösdüriň diýer. Ýerdäkilere ýagtylyk berginiň. Ýa ýerde ýykylyp ýatanlara sen özüň gyzdyrgynyň endamlaryny. Süleýman sen möre bir gulak goýgun. Sowalyn aňlagyn, jogabyn bergin. Hakim bolsaň halka gün kebi bolgun, Akarda suw ýa öwserde ýel bolma diýer Magtymguly rahmatullahi aleý aýtýar. Süleýman bolsaň al garynja gulak goý diýer. Süleýman bolsaň wezipäň garynja gulak goýmak bolsun, garynjanyň halyndan habar almak bolsun, bolmasa seniň Süleýmanlygyň derdi diýer diýer. Bolmasa seniň bu dünýä-u döwlet-u sermaýaň derdi diýer. Garap görüň her kimiki maly-dünýäsine magrur boldy. Süleýman döwletine ýetenden soň, garynjadan habar almagyny goýdy. Hudaý Taala şol dünýäde reswa ureddi edip bermedi ruhatda şeýdip Allah Taala döwleti sermaýasyny elinden alyp halak edip goýberdi. Hazarha-hazarha ynsanlar muny müşahide görüp dursuňyz. Süleýman sen möre bir gulak goýgun. Sowalyn aňlagyn. Näme hajaty bar? Näme derdi bar? Näme gözýaşy bar? Näme zeruraty bar? Aňlagyn sen sen diýer. Hudaý Taala seni şonuň üçin baý eden, sermaýadar eden, döwletmend eden. Mesjitden habar al, medreseden habar al, gije-gündiz Kuran tilawat edip ýatan talyplardan habar al ki, şunuň tawassuty bilen, bereketi bilen belalar rafa bolýar, musybetler rafa bolýar, derdeden hatma-şerlikler rafa bolýar, haýyr-bereketler nazyl bolýar. Allah Taala aýtýar ki, eger meniň gözýaşlarym bolmasa bir katra suw asmandan nazyl etmezdim diýýär. A, meniň söwer bendelerim, meniň ajiz zaýyf bendelerim ki gije-gündiz aglap maňa ýalbarýarlar, eger şol bendelerim bolmasa ýer asmana gapyşdyrarsyň diýýär. Şol jähetden Allah Taala maly dünýä berse we muňa magrur meşhur bolup, aýýaşlyk etse haşlyga başlyk bolmaly däl ekeni. Biziň pygamberimiziň sünneti tarykaty şol ki, ýetim-u ýesir-u biwe-u biçäre garyb-u misginleriň gamyny iýmäni başlamaly ekeni. Süleýman sen möre bir gulak goýgun, sowalyn aňlagyn, jogabyn bergin, hakim bolsa halka pir kibi bolgun. Eger Hudaý saňa rysgaňy beren döwür, seni boý-sekiz eden, sahyby mansap eden, serdar eden, reýis-i kämil eden gün ýanak bolgunyň ki hemmä bile ýagtylyk berginiň, akarda suw ýa öwserde ýel bolma, şamal ýanak belentden belende urup gitme, suw ýanak pesden pese urup gitmeginiň, adalat etginiň, adalat etginiň, Allah Tagaladan gorkgynyň diýer. Allah Tagala hemmelerimizi muwaffak etsin, amin diýiň awaz edeliň. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem owaldan gulamlaryny azat etdiler. Ikilenji mertebe mal-u döwletlerini masraf etmäne başladylar. Ýetim-u ýesir-u biwe-u biçärelerge, garyb-u misginlerge. Wagty ki şul enesi ki iki ýyllap süýt berip bakanty. Hezreti Bibi Halime-i Sa'diýe sahat saglyk boldy, oglumdan habar alyp geleýin diýip geldiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň hallaryny soradylar. Aýtdylar ki, olar Bibi Hadyjadan nika etdi. Şu bilen köp döwletmend we maldar bolup galdy. Bular sorap Pygamberlerimizi tapyp geldiler. Pygamberlerimiz gördüler ki, şol eneleri ki süýt berip bakan. Pygamberimiz böküp jaýlaryndan turdy. Çapalap öňlerinden bardylar, gujaklap aldylar. Eneleriniň maňlaýlaryndan öpdüler. Endamyndaky çadyr donlaryny çykaryp aýagyna syryp ýazdylar. Enejan diýerdi oturgynyň, Siziň ihsanlaryňyzy, hyzmatlaryňyzy men paramuş etmeýärin. Wah, kança adama ehtiram bilen myhmandarlyk edip, näme gerek-ýarak zatlary bolsa berip goýberdiler, Subhanallah diýip howaz eder. Bolsa biziň pygamberimiziň ahlaky sahawaty aziz doganlar. Wagtyky mansaba, döwlete, sermaýa eýe bolan pillasynda hususan ataw-eneň, hususan ene-agaň, hususan kowmy-garyndaşyň, umuman tamamy milletiň, kowmuň hemmesini ýatdan çykarmaly däl, her kimiň her haýsy muhtaç bolsa, her kimiň zeruraty bolsa, hajaty bolsa, muny bitirmeklige köşiş etmeli. Bul biziň pygamberimiziň sünnet we tarykalary aziz kowumlar. Hulasa çünki, bu üçlenji mertebede pygamberlerimiz ta 32, 33 ýaşlarynda ýene şu tijaratlaryna dowam berdiler. Özleri tijaratlyk edip ýörsüler we sadakatly we adalatlyk bilen tijaratlyk edip ýörsüler. Wagty ki, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem 32 ýaşlaryna girenden soň, pygamberlerimize Allah Taala tarapdan pygamberlik berilmeklik zamanasy ýakyn geldi. Şol jähetden soň göçenişinlik etmäne başladylar. Göçenişinlik etmäne. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň tarykalary 25 ýaşyndan ta 32 ýaşyna çenli halal tarykada tijaratlyk etmeklikde we merdimler bilen gaýry şer'i tarykada najaýyz tarykada taallukaty bir kül olaryň özi kat edýärdiler. Tijaratyny edýärdiler, öýlerine gelýärdiler, wezipelerine barýardylar. Baryp, köçe gürrüň. Dükan işikde gürrüň, olara bolmaz merdimlerine iltimas etmek, galat mejlislere barmak, galat şuralary gurşamak, bul zatlardan biziň paýgamberimiz uzakdy. Bul biziň paýgamberimiziň sünnet-u tarykasydy, öz halal wezipelerine, karybarlaryna dowam berýärdiler, ondan halas boldy, öýlerine gelip güzeranyň işlerini etýärdiler. Şol jähetden büzrügimiz aýtdy, Likaun nasi leýse ýufidu şeý'en, siwel hizýani min kilin we kali, fe aqlil min likain nasi illa li ahzil ilmi aw islahi hali. Bolara bolmaz merdimlere duşup, aziz jewanlygyňy, ömrüňi, wagtyňy waswasalar bilen, gürrüňler bilen zaýalap ýörmeklik hiç faýda bermeýär. Sarp hizýan, bolara bolmazda gepleri geplemeklik, özüňe günah satyn almaklyk we hyl-u-kal gürrüňleri aýdyşmaklyk we ýalan gepleri merdiň üstünde şiretmeklik, merdiň ýüregine gorky taşlamaklyk, merdini gaçyrmaklygy tozdurmaklyk, şundan başga kebaisi ýok bu zatlaryň diýýär. Şol galat tabligatlar bermeden ilke bir merdime. Bir gep eşden muny ýüz gep üstüne üstüne goşup aýtýarlar. Merdimek gaçak, tozak, ygy bermeden u hassa terlik milletimize gelip ýatyr hemmesi ýalançylaryň elinden. Köçede baryp gep gezdirýänleriň elinden. Hur kessin ol neferleri ki köçede gep gezdirýärler. Ýalan gepleri merdiň içinde sah-sah edýärler. Merdini derbeder hassa edýärler. Ol mahbub pygamberiň tarykatyna hylaf ol. Ol özi halak bolmaly. Özi tabah bolmaly. Ol galat ýola gidip barýar. Pygamberiň ummaty däl ol. Şol jähtden pygambere ummat boljak bolsaň ýa wezipäň bolmaly, ýa öýüň bolmaly. Halas. Ýa tijaretiň bolmaly, ýa öýüň bolmaly. Ýa dehkançylygyň bolmaly, ýa öýüň bolmaly. Dünýäni harap edip barýar, şu köçe gürrüň harap edip barýar. Munuň hazarha hazarha nuksanlary ykdysatlara, emniýetlere, tamamy anwa we aksamy şoba zindegiga munuň asylmagyny görmek çykan. Şol jähetden bu zatlardan ihtiýat etmeli, her kim iki şul işlere mubtala bolsa, bilsin ki, Pygamberiň ýolundan azaşan ol. Pygamberiň sünnetini goýberen ol. Agzyň bilen gözüň we gulagyňy yslah etmeli. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, bir adamyň ýalançylygyna şul kafi ki, her bir eşiden gepini aýdyp ýörse diýdiler. Şondan ketde ýalançy ýok diýdiler. Eşiden gepini aýtsa sen muny nädip etjek aýdyp. Merdimiň içinde fahşa-u münkerat we ihtilafat-u israf-u tefriti merdimiň içine taşla. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, ketde ýalançy ol adamy ki eşiden gepini merdime gürrüň berse diýdiler. Şondan ketde ýalançy ýok diýdiler. Näme üçin? Ýalanam eşidýär. Bibinýat geplerem eşidýär. Eşiden gepiň hemmesi içinde bolup duran ýok ol. Sen hany gep eşitdim diýip gürrüň bermeli däl ekeni merdime. Şondan ketde ýalançy ýok diýdiler, her bir eşideni gepiň gürrüň berýärmisin, men eşidenimi aýtýan diýýär. Eşidenini aýtsaňam sen ýalançy sen. Eşiden gepiň kalbyňda dursun. Bir adamy kemarsyn gerek bolsa aýtgynyň. Merdimi dermedini gerek bolsa aýtgyn şu gürrüňi. Bu Pygamberimiziň sünnetinden, tarykatyndan, zindegisinden bizlerge sabak aziz kowumlar. Allah Taala kadam ba kadam öz Pygamberlerimiziň sünnetine amal etmekligi hemmelerimize towfyk we hidaýet nesip etsin. Amin diýiň awaz edeliň. Şol jähtden Pygamberlerimiz günbe-günden taraky etýärdiler. Ahlak sebäpli, sadakat sebäpli taraky etýärdiler. Pygamberlerimize Mekge-i Mukarramanyň Lekeha-lekha nufusy bardy. Amma bir nefer içinde pygamberimizi bet gören ýokdy we duşman gören ýokdy şekillesinde. Şul ahlak u sadakat u diýanatynyň berekedinden. Bu gün bizler hemme bile duşman. Inagamyz bile duşman, kowmy garyndaşymyz bile duşman. Näme üçin illeti şol ki pygamberiň sünneti ýok bizlerde. Eger pygamberiň sünnetine 100% fisat bolsak bir nefer duşman bizlere tapylmaýar. Dünýä barada. Amma din barada tapylmaz soň. Dünýä barada duşman tapylmasyn diýse pygamberiň sünnetini mahkem tutubermeli ekeni. Pygamberiň ahlak ýanak ahlak tapmaly. Şonuň şekilli razgöý bolmaly. Şonuň şekilli kowmy ilaga gamhar bolmaly. Ketdäni kete tanymaly. Kiçini kiçi tanymaly. Salam bermeli. Izzet we ihtiram etmeli. Kömek etmeli. Hyzmat etmeli. Ýagşy ahlak etmeli. Bu pygamberimiziň sünneti tijaratynda rastlyk etmeli. Merdimi aldamaly däl. Dükandarçylygynda rastlyk etmeli. Dehkançylygynda rastlyk etmeli. Merdimiň suwuna hyýanat etme. Merdimiň şahyna hyýanat etme. Merdimiň abraýyna hyýanat etme. Merdimiň ýoluna hyýanat etme. Pygamberiň sünnetini mähkem tut, seni hemme ýagşy görýär. Ol kamýaplygyň ýoly paýgamberlerimiziň ýoly. Dünýäde hem kamýaplyk, ahyretde hem kamýaplyk. Allah tagala muwaffak etsin. Amin diýiň hemmeleriňiz. Garaň, bir taryhy wakyýasyny Hazreti Hadijatul Kubra enemiziň beýan etjek. Ondan soň inşallah çykana hatyma berjek bular paýgamberlerimiz bir gün gelýärdiler işikden. Gelen pillasynda öňünden çykdylar. Salam berdiler we goýunlaryndan jorap aldylar. Köp muhabbet etýärdi, ýagşy görýärdi paýgamberlerimizi. We soň yzyndan aýtdylar ki, Bi abi we ummi, meniň atam size gurban bolsun, meniň ejem size gurban bolsun diýdi paýgamberlerimiz aýtdy. Ma af'alu hada li şeý'in, men bu sizi ýagşy görmekligim, boýnuňyzda dolap almaklygym, maly-döwletlerimi size bermekligim, tamamy Mekgäniň serdarlaryny goýup siziň nikaňyza gelmekligim, Bol hiç zat üçin däl diýdi. Meger syrf Allahtagalanyň ryzalygy üçin diýdi. We bir maksat üçin diýdi mutawajjih boluň. Welakinni arju an tekuna enten nebiyyüllezî setub'as. Men şul umytda size degdim diýdi ki men umyt etýärdim ki siz ahyr zaman paýgamberi bolarsyňyz diýip diýdi. Subhanallah diýip awaz etdi. Ahyr zaman paýgamberi bolarsyňyz diýip umyt edip men size degdim. Fe in tekun huwe fe arif hakky we menzileti we zul ilahellezî yeb'asuke. Eger siz şol adam bolsaňyz diýdi, Hudaý Tagala size paýgamberlik berasa lekin, aýtdy ki, meniň şu yhlaslarymy siziň özüňiz ýerde goýmaň we öz Perwerdigaryňyzyň bargasyndan maňa dua ediň ki, meni dünýä we ahyretde kamýap etsin, Hudaýym menden razy bolsun diýip, paýgamberimiziň Ýakalaryndan we boýunlaryna el taşlap agladylar-da, mana şu gürrüňi aýtdylar. Şu malu-döwlet, sermaýamy, özümi hemmesini size berdim, özüm size keniz boldum, başga maksadym ýok. Syrf umyt etýärin ki, siz pygamber bolarsyňyz diýip. Eger pygamber bolaýsaňyz, men kenizligiňizi ýadyňyzdan çykarmaň. Meniň hakyma dua ediň. Hudaý we meniň ortamda wasyta boluň. Hudaý Tagala menden hoş bolsun! Diýip, pygamberlerimiziň boýnundan dorap, şu gürrüňi aýtdylar diýer. وسوف يملك فقال لها والله لئن كنت انا هو قد استنعت عندي ما لا اضيعه ابدا Soň aýtdylar ki, eý Hatyja, pygamberlerimiz aýtdylar ki, eger meniň özüm seniň şol umyt etýän adamyň bolasam, eger Hudaý Taala maňa fazl edip, mähribanlyk edip, eger maňa şul wezipany pygamberligi eger maňa berasa diýdiler, Onda seniň şol eden hyzmatlaryň zerre-zerresini men ýadymdan çykarmaryn diýip agladylar pygamberlerimiz. Zerre-zerre ol hyzmatlaryňy ýadyňdan ýadymdan çykarman diýdiler. Amma eger men şol seniň umyt etýän adamyň bolmaýasam, Allah Tagalaň pygamberi däl bolasam bilfar, aýtdylar ki, onda seniň şol eden hyzmatlaryňy Allah çykarmaýar, feramuş etmeýär diýdiler. Allah Tagala bilip otyr seniň bul hyzmatlaryňy, bul yhlaslaryňy, bul zähmetleriňi. La yudi'uki abada! Allah Tagala seniň bul hyzmatlaryňy hiç günde zaýa etmeýär diýip, Hazreti Hadije razyýallahu anha tesella berdiler. We bu aziz kowumlar, biziň Pygamberimiziň öz aýallaryna muhabbeti we öz aýallarynyň biziň Pygamberimize muhabbeti. Wagtymyz horra boldy. Bul bu günki Taryhy Yslam we Syraty Resulullanyň başy bizlerge sanjaha sabaklary berdi. We hemmeden muhim sabak şul ki, mutewejji boluň, mal-u döwlet sermaýe ki Allah Taala berýär, awwal biz öz zirdestleriňe rehm etmeli we ikilenji mertebede gyşlag-u kariýadaky ýetim-u ýesirlerge rehm etmeli, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň tarykasysy, we halal tarykada, seýi tarykada tijaratlyk etmeli we merdimler bilen galat tarykada duşup oturşyp wagtlary zaýalamaly däl we öz aýalyň bilen Muhabbet-u yhlas edişmeli ki bul ahyrky sabagysy. Allah Taala bu sabaklara amal etmeklige towfyk-u hidaýet nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleýna inneke entes tewwabur rahim. We sallallahu taala ala haýri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmaîn bi rahmetik.